Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Fevralyň 3-nji hepdesi sosial mediýanyň Türkmenistana gyzyklanma bildirýän segmenti hemde garaşsyz habar ferişdeleri Türkmenistanly bir ýaş pelwanyň ölümi barada habarlar bilen tartyldy. Habarlara görä Ahal vilayatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan sport mektebi internatyna tälim alýan Könrügenç etrabynyň 14 ýaşly ýaşaýjysy ýaş Turgun Süleyman Tursunbaýew gümürtük şertlerde aradan çykdy. Onuň ölüminiň töweregine bir näçe soraw henidem jogapsyz galýar. Düýbi Gollandiýada ýerleşýän Türkmen Nokot News neşriniň redaksiýasy 18 fevralda sport mektebiniň administrasiýasyndan kommentariýa almagy başardy. Ýöne ýaş pelwanyň ölümi boýunça mektep administrasiýasynyň hödürleýän versiýasy köpleri kanagatlandyrmady. Mektep resmiýeti pelwanyň diýişini sogurdandan soňra näsawlanyny, öýüne uradylanyny we soňra özlerine onuň ölüm habarynyň gelip gowşanyny öňe sürdi. Tursunbaýewiň ýaşaýan ýeri onuň tälim alýan mektebinden 500 kilometr töweregi aradaşlykda ýerleşýär. Garaşsyz neşriň habaryna görä wakanyň ýene bir versiýasy bar. Oňa görä Tursunbaýew bir sport bähleşigine gatnaşýar. Ýarşyň öňü fiýrasyna oňa öz garşydaşyndan ýeňilmek boýunça görkezme berilýär. Ýöne pelwan garşydaşyndan üstün çykýar, çempion bolýar. Munyň ideýany näbeli ýaş adamlar Tursunbaýew aýdylmaýan bir ýere gidip urup ýençýär. Habara görä, ýaş pelwan urgulardan alan agyr şikayetleriniň netijesinde Könrügençiň bir hastahanasyna aradan çykýar. Mektep resmiýeti ýarış barada maglumatlar ret edýär. Pandemiýa sebäpli mektepde ähli sport bähleşikleriniň togtudylanyny öňe sürýär. Türkmen häkimetleri bu helakçylikli waka barada jinaýat işiniň gozgalyp-gozgalmanyny aýtmaýar. Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligi ýaş pelwanyň ölümi barada jemgyýetçilikde dören sorawlaryň arasyna hiç hili beýanat bilen çykyş etmeýär. Ýöne soňky habarlar bir fakty ýüze çykardy. Ýaş Turgunyň ölümi sosial mediýada onuň howsarlary tarapyndan hemde mektep administrasiýasy tarapyndan tasdik boldy. Ol nähili şertlerde aradan çykdy, bu soragyň anyk jogaby heniz nämälim galýar. Turgunyň ölümi beýleki käbir syýasy we sosial meseleler bilen bir hatarda türkmen sportuny hem ünüt çekdi. Fiýinçiler Turgunyň öldürilenligi barada öňe sürilýän maglumatlar eger çyn bolsa, hakykata gabat gelýän bolsa, onuň munyň türkmen sportuny kölege saljakdygyny, Türkmenistanyň sport durmuşynyň sahypalaryny bu wakanyň gara tegmil bolup galjakdygyny aýdýarlar. Gözegine getirip görüň, bir ýaş çaga ýene atasyndan wagtlaýynjyda düşüp, belki-de başga bir topar kynçylyklara död gelip öz islegi bilen tälim alýar, dähmet çekýär, okuýar, öwrenýär, öz ugur boýunça ustatlaşýar. Ýarışlarda türkmen baýdagyny gög asmana parlatmak üçin, ýeňiji bolmak üçin, altyn medal gazanmak üçin, ýurdun awraýyny belende götürmek üçin, türkmen tenatyny özge ýurtlarda ýanglandyrmak üçin, öz adyny dünýä sportunyň altyn sahypalaryna galdyrmak üçin, belki-de gije günnüz öz güýjüne daýanyp aýlaryň, belki-de ýyllaryň dowamyny türgünleşip geçýär. Garaşlyň aýgytly ýarış güni ýetip gelýär, bähleşik ýeňijileri öňe saýlaýar. Uly umyt, ihlas, hyjy we hüwet bilen garaşylan ýarışyň öň ýany bir nätanış adam ýaş ýetkinjigiň huduryna peýda bolup oňa öz garşydaşyndan ýeňilmegi işaret etdi. Ol hem şoňa rady bolsa, onu türkmen sportunyň haly neçik bolar? Ol maňlaý deri bilen gazanýan güýç kuwwatyny bir ýarışda özüni ýeňilmeli diýilen haýsydyr bir garşydaşynyň öňüne küle sowursa, bu ýagda ýaşlaryň geljegi we adalaty bolan onamyna nähili täsir eder. Sport ýarışlary adamzady birleşdirýär. Sport ýarışlarynyň özüni adamkärçilik, adam ýaly bähleşmek duýgularyndan göz başarýar. Goý utulan görüşden doýmasyn, ýene bähleşsin, ýöne bähleşigiň netijesi adam ömrüne howp awandyrmasyn diýip köpler aýdýar. Ýaş pelwanyň biwagt ölümi daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň opozisiýa agzalarynyň arasyna garşylyk töretdi. Dünýä türkmenleriniň bu sany pajigaly wakanyň töweregindäki jogaplanmadyk sorawlary aralaşmagy finansiýar we türkmen sportunyň häzirki ýagdaýyndan söz açýar. Men bugün gepleşigimizde Azatlyk Radiosynyň jurnalisti, bir näçe halkara sport ýarışlarynyň ýeňijisi kardeşim Merdan Saryýew çağırdım. Merdan'ın hafizin hem bilişini diyarı soňky bir näçe gün bäri ýaş türkmeniň ölümi barada habarlar türkmen internet giňişligini sartyrýar. Şu habary ilki başda eşitdiňizde size nähili soraw, nähili reaksiýa döredi? O maksatly gaderli dinleyijilerimiz belli bir derejede meniň başga sport täýärleri boýunça eginde ýoldaşym hem hasaplanýan
Süleyman Neretýanyň aramyzdan bir wagt gidende barada habar köpüýmizde. Şolsanda mende hem suňur gynanjy, gam gustany döredendigini aýtdym, ötübesdim bolmadym kadiýan. Elbetde bu waka bilen bagly entek jogaplanmadyk soraklaryň bardygyny, munyň bilen ilteşikli dürli maglumatlaryň gowuşýandygyny bellemeli. Ýöne bir zat welin anyk Süleyman indi aramyzda ýok. Bu pajaly wakanyň türkmen internet giňişligini tartdyryp, ýaş pelwanyň ölümini deriňlemek, günäkärleri jogapkärçiligi, adalaty çekmek baradaky edilýän köpçülikliň çağrışlary hem garamazdan türkmen häkimetiniň häzirki gün içinde hem dymyşlygy taklamagy, köplerde gahar gazaby döredendigine meňzeýär. Muňa edilýän köp sanly çykyşlar galdyrılan tetilere hem güwäçär. Bilsimiz ýaly türkmen diýdimizde awtoritar rejiminiň öz raýatlaryna sütüm etmegi ýaly ýagdaýlar adam hukuklaryny goraýjy toporlar tarapyndan öňkem köp hasaba alınıpdy. Ýöne entek ýaşamaly, ba görjegi öňünde bolan ýaş pählwanyň ömür tanapynyň gümürtük ýagdaýlarda ketilmegi köpler üçin diýten hukukdurjy boldy. Bu diňe bir internetiň türkmen segmenti giňişligi bilen hem çäklenmän bu nerede çağanyň ölümi Rus, Türk sosial ulamlaryndaky nägililik juda ikusuz garaşlary hem döretdi. Şu ýerde Süleymanyň enatatyna Tutuş Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyny adyndan ýene bir gyzyk gynançymyzy bildirýäris. Süleyman inimize hem iman baýlygyny dileýär. İkinci torogum bu waka gönüden göni ýa-da gytaklaýyn başga-da bir näçe mesele bilen bir hatarda türkmen sportuny üns çekdi. Halkara sport bäsleşiklerine gatnaşan bir sportsmen hökmüne soňky habarlar türkmen sportunyň haýsy problemalaryny üstüne açdy. Maksat howa dogry bellep geçdim. Bu wakanyň bir uçy basady beýlik köp ýagdaýlar bilen birlikde has uly gerimde türkmen sportuny hem gelip dirýär. Azatlyk bu urdaky bärden gaýtmanlary barada ýyldan ýyla dowamly maglumatlar berip gelýär. Bular barada biraz soňra, belki de anyk ýagdaýlary misalynda has giňişler gurrun edäýse. Ýöne bärde aýratyn bellemeli başga bir ýagdaý bar. Süleyman bir wagt aradan çykmagy Türkmenistandaky bar bolan umum tendensiýalary, ýagny ýapyklygy, adalaty kazanmak ne derejede kyn bolup biljekdigini ýene bir edek äsär etdi. Dinleyijilerimize maglumat üçin aýtdy. Zatlyň dowamly tendensiýalaryna garamazdan ýaş pählwanyň ölümi boýunça ne Türkmenistanyň kanun goraýjy daralaryndan, ne prokuraturadan, ne de sport we ýaşlar ministerliginden nähildir bir düşündürüş almak başartmaýar. Bu waka başga ýene bir möhüm ýagdaý. Ýagny ýurtdaky sport giňişliginiň arasynda özara raýatçylygyň ýokdugyny hem görkezdi duruberdi. Beýlik daşary ýurt döwletlerinde egerde turganyň biriniň başyna adalaty hasaplanýan bir ýagdaý geläýse, onda adatça beýlik sport görnüşçüleriniň hem wekilleri, şoltanda ady belli turganlar hem bu ýagdaýlary üns çekýärler. Bular gün tertibine getirýärler, adalaty talap edýärler. Bu waka boýunça bolsa Türkmenistanda şeýle ýagdaýlaryň bardygy iň azyndan häzir onçuklukyan göze kim ilip duranok. Bir Türkmenistanyň döwlet siýasatyna, has dogrusy döwlet siýasatynyň wagtyna ýygy-ýygydan sportun götergilenýändigini görýäris. Hatda wagtaly prezidentiň hut öýde döwlet mediasyna sport bilen meşgullanýan görnüşde görkezilýär. Muňa garamazdan meselem iri olimpiýa oýunlaryna türkmen türgenleri henüze çenli altyn medallar gazanyp bilmediler. Beýlik tarapdan Türkmenistanyň Ýürüýte sport we ýaşlar siýasaty ministrligi hereket edýär. Ýurdun çar kunjugynda ýürüýte sport mektepleri bar ekeni. Ýaşlaryň arasyna sporta bolan gyzyklanma da bar ýaly. Ýöne näme üçin Türkmenistanyň baýdagy sport bäsleşiklerine kän bir ýokary galy berenok. Maksat bu ýerde Türkmenistanyň beýlik pudoklaryna hem bolşaly galyp we mazmun diýen iki düşünje göz aýlap olar teljermelim kädiýän. Mysal üçin türkmen resmiýetleriniň özü Türkmenistany döwlet adam üçindir diýen şygar astyndaky demokratik bir ýurt hökmünde häsiýetlendirýärler. Raýatlaryň hem şular ýaly döwlet ýaşamagy, guwanmagy munasypdygyny aýdarlar. Emma adam hukuklary boýunça halkara gurulmalaryň hatarlarynda düýp götür başlyca ýagdaýlar suratlandyrylýar. Galy berse de Azatlyk Radiosy bilen söhbetde söýlen Türkmenistanylar barha ýetileşen ykdysady krizisin, bahalaryň dowamly gymmatlamanyň arasynda öz durmuşyny onçukly hem kän gowanyp barmaýandygyny eşitde bolýar. Howa galip taýdan ýürüýte ministrligi hem taslandyryp bolar. Häzir tozanyň batyp ýatandygy aýdylýan $2 milyar olimpiýa şäherjigini hem gurup bolar. Hökümet minberinden türkmen tügenleriniň ýeterlik medal kazanmaýandygyny näýilik hem bildirip bolar. Ýöne sport üstünlikleri diňe bulara bagly däl. Mazmun taýdan çemelesilse onda ilkinji nowatda sportçynyň özlerine sermaýe ýatyrmaly. Olar türgenişiklerinden, ýürüýte gün tertibinden garag has adylşdyryp aýdylmazda başga zady killesini agartmaly däl. Türkmenistanda bolsa bu baradaky ozalky maglumatlarda hede ýani disimiz ýaly sportçylar ilk bilen eklenjiniň aradasynda bolup, soňra onuň gapdalyndan taýlap alan sport bilen mesulanmagy ýa-da Türkmenistan içinde wagty ady belli bolmadyk
emma ýurdun daşyna çykanyndan soňra ul abraýy eýe bolan, şol sanda olimpiya medallaryny alan Türkmenistan sportsmenleri kim bilýär. Mysal üçin MMA, ýagny garçyk töwüş täýärleri boýunça belli görüşüji Döwletjan Ýagşymyradow bilen men intek Türkmenistanda wagty tanysymyň tanysy diýen derejede gabatlaşypdym. Ol şol pursat etaty işiniň gapdalyndan sport bilen meşgulanmagy finansiýardy. Ol soňra daşary ýurda çykdy, öz okuwyny görkezdi. Häzir hem dünýäniň iň belli sportsmenleriniň arasynda ad tutulýar. Bellemeli ýeri ýurdun içinde wagty habaryny tutmadyk döwlet hökümeti destini ony öz propagandasynda ulanmagy howlukdy. Indi maksat dile geldi, bile geldi diýen nähende aýtsak, dinleýijilerimizin köpüsi näme sebäpden döwletçandan interwiu almaýarsyňyz diýip bize soraw bilen ýetdirýärler. Hakykatyň hadirisi üçin aýdylsa meniň şahsy özüm döwletçany interwiu teklibi bilen ýetdirdim. Emma jogap bolmady, munyň tersine döwletçan meni Facebook hasabyndaky dostlarynyň hataryndan çykardy. Ýene bir mysal, asly Türkmenistany häzirki wagt Türkiýanyň adyndan çykyş edýän agyr atletikaçy Danyar Ismaýylow 2016-njy ýylda Rio de Janeiro şäherinde geçen Tomsk Olimpiya oýunlarynda kümüş medal almagy başarypdy. Ýogsa 2012-njy ýyldaky Tomsk Olimpiya oýunlarynda ol Türkmenistanyň adyndan çykyş etse-de baýrakly orunlar alyp bilmändi. Türkiýanyň raýatyny alandan soň Ismaýylow 2015-njy ýylda Ýewropanyň çempionu boldy. Şeýle-de dünýä çempionatynda 3-nji oruny eýeläpdi. Meniň pikirimçe bu ýerde sebäp we netije baglaryny gursa bolar. Diýjek bolýan tejribäni hem görkezýär ýaly sport detalary hem zerur. Emma bu kesitleýiji bir zat däl. Sportçylar ýarym ýerde minlerde hem türgünleşip dünýä çempionu bolup bilýärler. İlkinji nowatda mazmuny sportçylara termaýa ýatyrmalary. Olar munyň bilen gün güzeranyny aýlap biljekdiklerini, maskala ekläp biljekdiklerini göz ýetirmeli. Sebäbi tejribäni görkezýär ýaly sport bir güýmenje däldi. Kär edilen ýagdaýynda dünýä derejesinde üstünlükler gazanylýar. Şeýle-de mundan ozak soragyň dowam hökmüne şeýle bir soraw durýar. Ýani sportda üstünlük gazanmak üçin, ýeňiji bolmak üçin sport türünleri näme derejede milli duýgu düşünjelere ýugrulmaly? Ýagni sportda ýeňiji bolmagy umtylmak bilen watansöýçilik duýgularynyň arasyna ara baglanşyk barmy? Şeýle-de daşary ýurtlarda sport adamyň jemgyýetiň we döwletiň durmuşynda nähili rol oýnaýar? Bolmaly nähili? Sport bu durmuş stilimi, kärmi ýa-da güýmenjemi? Maksat egerde sport babatynda üstünlük hasaplayan döwletleriň mutalyny seretsek, onda munyň iki taraply işleýändigine göz ýetirer. Halkara ýarşlarynda itilendik sportçy ilk bilen öz ýurdunyň adyndan çykyş edýär. Öz ýurduna baýdygyna wekilçilik edýär. Onuň abraýy ýurduň abraýy. Halkara ýarşlarynda kommentatorlar gurrunu edýän türüniň misalynda sportun şol ugrub boýunça tutuş ýurtaky ýagdaýlara baha bermäsini şaýarlar. Mysal üçin mundan bir näçe ýyl ozal Gulbadym Baba Muradowyň samba boýunça dünýä çempionatyndaky çykyşyny seretdim. Şonda rus kommentatorlary Gulbadymyň misalynda tutuş Türkmenistanyň hususandy aýal gyzlaryň arasyndaky töwüş mektebine uly baha beritdiler. Professional sportçy özüni adaty durmuşyň köp ýerlerinde meýleti mahrum edýär. Ol ýüridik kesitden gün tertibinde ýaşaýar, iýmet wagtynda hem köp saatly özüni şäklendirýär. Men olaryň bedeniniň saýlan adatyny daşar agramlary barada aýdyp hem oturjak däl. Meniň pikirimçe kimdir biriniň muny özüne dözmek üçin onda uly watansöýçilik duýgusy bolmaly. Sebäbi ol munyň bilen alynyň aly meýdany diýip häs etdiňdir. Boljak dünýä arenasynda öz ýurduny wekilçilik edip öz okuwyny görkezmäge finansiýar. Ýöne döwlet hem öz sportçysynyň abraýynyň öz abraýdygyny düşünmeli. Türkmenistanyň misalyny seretsek, onda hökümet türüni diňe üstünlük gazanandan soňra onu ortağa çykaryp, onu öz propaganda guraly hökmünde ulanmagy finansiýar. Arada internetde bu wagtynda kinaýy bilen ýazylan bir tesiri hem duşdum. Onda sportçylara hormatlyýymyzyň hormatly tagalasy bilen hormatlamak bilen hormaty ýeri aldyk diýen görünüşde çykyş etdirmän ýeňijini ýetişdirmek barada pikir etmelidigi bellenýärdi. Elbetde bu tesir galdyranyň öz pikiri. Meniň şahsy özüm Amerikada haýsydyr bir sportçynyň öz üstünlüğiniň sakasynda Joe Biden'ın, Donald Trump'ın ýa-da Barack Obama'nyň durandygyny aýdynyna duş gelmedim. Ýani ýokarda hem bellep geçişim ýaly. Professional sport bu bir güýmenje däl. Adamlar buň üçin ýaşlygyndan tutuş ömrüni bahsedýärler. Köp halatda da öz taglygyny ortağa goýarlar. Elbetde sportçy muny ilkinji nowatda watansöýçilik duýgusundan edýän bolmagy hem mümkin. Ýöne meselem ikinji tarapy hem bar. Daşary ýurtlarda bazy ykdysadyetiniň hereket etýän ýurtlarynda sportçy bu bir kär. Özem juda girdijili bir kär. Sebäbi sportçy bir üstünlük gazananda onuň eklen çeşmesi hem döreýär. Türlü reklamy teklipleri hem gelip goýuşýar. Bu iki taraplyň işleýän bir mesele. Sportçy hem özüni ýetişdirmeli, emma döwlet hem oňa goldaw bermeli. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.